Oho, gel agam, gel, gel hany. Gel. Gel gaýrym hany. Hany indi. Şuny ýanyna alsak näme? Gowumy, salowmaleýkim. Hä, gowy. Çek kiçigimizi. Ha, boldy onda, seret. Nähili boldy? Boldy, ha, şu şeýleräk dur häzir. Aha. Şu taýlak geç. Ýaş gyzjagazmy? Aha. Hä, dur hany. Dur. Nähili boldy? Neme? Gözüňi ýapaýyn şeýdip, ol eliň bilen hem ýap. Beýtme çagam. Ýok, ol üýtgeşik surat bolýar. Şeýlemi? Beýtme-de bu. Boldumy? Ana! Et gül boldy maňa seret. Ine. O näme gül how ol näme ýüzüni surat. Ýok, o bir hezil edersiň-de degişmedir-de bu zatlar how. Dur hany. Belläp bir bereýin-ä maňa. Şony, şony almalymy biz indi gelip, hä? Gül ýaly hä. Näçeden? Neme dersiň, neme? Ertirmi? Hawa. Ýer gaýrym gidelim. O näçe mütden elseň bolýar, şu töwereklerdir-le men Boldy, gidelim. boldy. How! Salam aleýkum aga. Meni gözleýäňmi? Suratçy gözleýäňmi? Ýok, öýdäkini gözleýän-ä dur. Dursana, gelsene agam jan, meni gözleýänsiň. Näme diýýäň sen? Näme et diýsene? Men häzir şark gep alýan. Hataýda-da şeýdip asyp goýýan, ony gelnejemiz seni görýär-de, goý, suratçyň ýanyna diýip Dur, geliberýär. gelnejeňi tapaýyn-a, gelnejeň. Ýa, arkaýyn taparsyň häzir. Dur, dur, dur agam, men size surat alyp bereýin. Ýaman gowy bolşek, özüm şul eşde hiç gymyldamam. Näçe alýaň, näçe Hä? alýaň? Ýa, o, o, işiň bolmasyn, oň Ýok, üçin. baha, baha, bardyr-a baha. Ýok, seň üçin häzir bar-a, men şeýle-de berip goýber, gowy düşürjek. Şeýle bolsa bolýar. Boldy, boldy. Şeýle bolsa duraýyn. Hany? Hany? Ha, gapdala seret-ä. Bol. Durun, durun hem. Ha, gapdala seret. Ha, boldy. Durun, ýekeje minut dur. Ha? Oho, sen düşýäň, meňem ýadyma düşen o. Bolýar. Ýa şeýle duraýyn. Aha. Dur, dur, durayyn. Dur, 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 dur. gymyldama. Ow, sen aýagymy aljak bolup durduň. Ýüzüňi gymyldatma. Ine. Näl ýanyp dur. O taýda diňe köwüş bar how. A şu gelnejem seni bar gowy seredýändiginden, şony bilen görkezersiň gül ýaly diýip. Köwüşi. Hawa, me, gül ýaly on manat getirersiň. Oho, şeýle demek çekiriň. Ýa, şeýle durubilmediň dä sen, şoň üçin sen on manat beräýmeli men. Surat alaňdan soň berseň bolýar puluny. Surat alaňdan soň däl, öňünden bermeli häzir. Ine, me. Häzir tölemelimi ony? Ýok, soň gel alyp gel alyp gidäýin o. Şeýlemi? Hawa, ýa, e, arkaýyn Boldy onda, bolsana. gapjygam gelnejeňde gidip dur onda. Hawa, şeýdäýsene. Hawa, hawa. Gel. Han, hanaý, ýa. Aýtdym-a men surat alda derrew taparsyň diýip. Agam salowmaleýkim. Waleýkim essalam. E, ýylgyrsana, nädip gelýäň? Ýylgyrjak gel agam, maňa derek bolan senem ýylgyrasyň ýok-laý. Näme boldy? Düşürýäňmi? Hawa, surat Menem alýan. düşürsene. Özem gaharly edip düşür agam, o. Öýi uratjak. Näme üçin? Öýdäkilere bar-a, Men surata düşjek halaşýan gyzym bilen pul ugradyň diýsem, seň suratyňdan ozalam bizar, halaşýan gyzyňkyny ugradaý diýip, ýaryp bakan ugradan durlar. Ýene işlerini ýap, öz suratymy ugratjak. Özem gaharym gelip durşuma, men gaharym gelýänini aýdyp, aýdyp alçagym. Gap, şeýleräk dur. Gaty gaharym gelip, bak. Gaty gaharly edip alýar, seniň tapawudy ýok, sen ýylgyryp düş, gaharly düş. Gaharmy? Puluny töleýäň. Bol agam, gaty gaharym gelse. Aha. Dur how, janyň, dur-a bir ýerde. Badal ýaly agam bolsun. Badal Badal atsanlar patyladar ýaly. Şu badal badal edip dur onsoň bir däne men almaly borna how. Bolýa. Hany. Aý dur how menem samsyk etdiň aý dur-a bir ýerde. Nirde duraýyn nirde duraýyn. Dur şu suratyň bar men şeýle bir gahar. Aý asyl asyl agamyň ýeňsesinde duran ýaly şu taýdan alyp bileňokmy aý. Oňa öň ýüzüne baryp urar ýaly ýaly daýaw gaty. Meň surat alşym nälik diýsene. Surat alyp şu Ugradýaň-a. Hawa, bukja. Şo bukjadan çykanyny urup Öz goýberýär-de. hereket etýär. Be! Bolan. Ine boldy. Eýýäm aldyňmy? Eý, şeýdip duran Eý, pursaty. tabi taýynyp görüp durun-a. Waý, şeýle gowy gaýta. Haçan geleýin? Aý, tapawudy ýok, haçan gelseň geläýmeli. Günde gelsem hem bolýarmy? Hawa, on bäş minutdan. Näçe? On bäş minutdan. Bolýar, onda, onda. Täzeden alaýyn. Täzeden alsana. Täzeden alaýyn. Haý, dur-ow! Ýüregim ýanýar. Ýöne şeýdeniň bilen gorkjak adam däl-o meň agam-ow. Men gorkdum-a, o agaň gorkar-a-ow. Asyl uraýyn-da, uraýyn. Gaharly dur, gaharly. Öň bar, öň, öňem urýan. Dur, dur, dur! Öňem bir seni urup baryberemok diýýär şu magdan. Dur-a, alyp ýylgyryp edip dur, ýylgyryp duran suratyňy goýaryn bolmasa. Bolýan. Bol. Agam duraý dur, dur. A bir gezek urup göräýin agam. Suratyňy kim alsyn onsoň? Kim Agam, bilen ýatyrmaň? Näme etsin-aý bu şolara barsa, nirä alsyn alman? Ursaň ýatyrmaň mümkin how. Bol onda çalt çal. Gaharly dur gaharly. Ine, eý mun eý be. Hey! Birjigini çykaraýyn birjigini. Gördüň men gorkuşymy? Hey! Be, ony. Näme men oýnaýan, men gorkan bolýan şuma. Özüň gorkuş diýmediňmi? Seret oňa. Birjigini çykaryn. Ikini. Bir row agam ikisiniň puly bar bolsa gyz bilen düşjek-aý men ow. Aý kim bilýär sen bu bolup ýörsüň ora birini ýitirmegiň mümkin. Ikisiniň puluny berýän göni çykarýan men. Bolýa gelemde berýän puluny. Ine. Bolýa. Öwren aňda muňa gazanç diýilýär hanyň. Bolýa sag bol. Bolýa. Hadi geliň al surata geliň surata. Baý mandan bolýaňmy? Altynay. Oha. Salam aleyküm. Ha, waleýkim assalam. Näme Baý, nire beýlek seret berdiň? O näme ýokarda? Aý, tüweleme owadan ýerler aýdýan ha. Şumat görüp berdiňmi? Ho, ho, ho. Aýlanmaly la. Ýok, aýlanýan, aýlanýan, şu wagt aýlanyp börün-ä. Surata düşmeli, ýadygärlik galar ýaly. Surat alýaňyzmy? Baý, baý, görýäňmi, how, Altynay studiýasy diýilýär muňa. Hä, adyň Altynaýmy? Studiýaň ady. Hä, studiýaň ady Altynaýmy? Hawa. Ha, bolýar, surata Hä, düşelim. ýylgyryp durýaň häzir, gül ýaly edýän men-ä. Bolýar, bolýar. Ýylgyr-a baý. Ýylgyrşym näçe, how? Aý, näleý walla. Ýylgyr, how, şeýdip düşseň kim görer, how, o suratyňy? How, jan agam, bar ýylgyrybilşim-dä, how, şul, how. Agzyňy açaýşyň ne belaly? How, agzym ýumuk how. Açyk dur agzyň how. How, meň agzym däl ol. How, ya. How, how, meň agzym ýumuk. Aý, tüweleme göwräňe de ikiňi tapawutlandyr bolan how. Hany onda. Aha. Ýylgyr. Ýylgyrýan. Aý, sen men saňa bir zat öwredeýin, diňle. Hawa. Kişmiş diýen. Hawa. Boldy, gutardy. Bir sözümi yzyrak düş. Sen aljak bolanda kişmiş diýmelimi? Kişmiş diý. Bolýa. Hany, kişmiş. Üzüm. Üzüm o, üzüm ýaň bişeni bolýar o, üzümiň gurany kişmiş. Ha, üzümiň gurany. Üzümiň gurany na? Bolýa, bolýa, bolýa. Üzümiň gurany bilýäňmi? Bolýa, bolýa. Hany? Üzümiň gurany. Kişmiş o, kişmiş diýme la, o ne üzümiň gurany? Ýa şeý diýýäň-dä. Ýylgyr o, kişmiş. Kişmiş. Bolýa, bolýa. Üzümiň gurany diýilýär. Bolýa, bolýa, üzümiň gurany diýilýär. Bolýa. Üzüme gaçýar, üzüm gaçyp gurýar. Bolýa, bolýa. Hany indi? Üzümiň gurany diýilýär. Kişmiş. Üzüm. Gawun. Garpyz. Hyýar. Pomidor. Garpyz. Gawun. Üzüm. Kişmiş. Ana! Bu bir atar ökdelek gideris görýäňmi? Menem ökdelek. Seret maňa seret. Baý, her gelen adama bar, o gaharlanyp durjak bolsaň suratçy bolmaýar. Duraw agam, men iki bolup durmay bärde-ow. Iki däl ho, oňa seret. Uý, hä, aňyrsyndaky. Aňyrsyndaky, gene menem bulaşdyrýaň. Hä, hä, iki däl eken. Agzyny açyp duran görýäňmi aňyrdaky? Ha, ha, ho, görýän. Baý, ony görensiň sen. Ho, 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 iki diýip ýalňyş eken. Iki diýdiňmi? Ine ýazdym, iki surat saňa. Ýok, birem bolýar-da, ho. Iki diýdiň aşyma. Iki diýip ýok, men oňa diýdim, ho, iki diýip. Aý, indi diýdiň, gutardy bolany, onda bu zatlar, be. Bolýar, bolýar. Ana Gülýar, 15 minutdan geläýin şu taýyn. 15 minutdan bolýar. Göni taýyn bolýar. Bolýar. Men ýaly suratçy ýokdur hiç ýerde. Bolýar, bor, bor. Ne, ne, näçe 20 minutdan diýdiňmi? 15 minutdan. Ha, 15 mi? 15 minutdan gel. Assalamu Agjan. Ey men bara şu Aşgabat seýilgähinde potdiş bilen surata düşäýin diýdim, bu potdiş görmediňmi? Kim aýa? Potdiş. Çiş. Çiş olandyr la ýadygärlik düşäýjekdim da. Oho, ýaňja dur, şumy, şumy? Ine. Häzir. Haw, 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 edilir, edilir, edilir. Ýa ýadymda, ýanymda gitdi ýaňy. Şoň bilen ýadygärlik düşäýjekdim, indi tapdym ýa. Aý, şuň bilen alaýsana meni. Şoň siziň tapawudam ýok, aý, potdiş bilen düşen ýaňy. Oý, maňa tapawut ýok, allyny al. Goýber men häzir. Dur ýanynda. Gonda, gonda. Aňryňa bak, aňryňa. Seret dur, gymyldama. Ine. Aw, ýeňsäm al diýem, ýüzüm almalyň. Ýüzüň öýtüp ýaň gaharly urduň da. Hä, hä, boldy, boldy, sag bol abi. Ýa, eý, men o dägdak dostuň orujyk şuny tanýaňmy diýjekle. Bolýar, bolýar, sag bol. Bolýarmy? Bolýar, bolýar. Munam gelende taýyn ederin. Bor. O kagyzy aýlap durman garşy-garşy ýazyp ýöne. Waý gyýw! O düýnki toý surat alan suratçymy gyz bi? Gel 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 aý tüweleme tüweleme surat alar häzir. Nememi şu taýda düşjekmi bu gapdalymy şu gapdalymy o taýdamy? Ýa oň guýrugyna şeýdip ýapyşyp düşesiň gelýärmi? Ýok üstüne münesim gelýär. Ýok bolanok. Şu taý daşyň üstüne münäý daşyň üstüne. Ýok bolanda. Ha! Waý! Düýnki şol toý surat alan suratçy gerek. Hawa biläýdiler. Mydama şeýle-dä ho. Men bara bir toý alyp gaýdýan ertesi ýöne nobata duranyň egsilen-ow, san daşa ýaman kän naraý. Görýäňmi şu daşaňyz? Şu taýda durubam düşüp bolýar, bu taýda-da gör-ä bu zatlary da. Suratçy. Hä? Men siziň şu alan suratlaryňyzy halamadym. Waý näçe gyz. Halamadym. Aý goýsaňyz naňaý. Intek maňa bar bir adam meň suratymy halamok diýip gelen adam ýok intek. Men şo. O närdede? Ýalňyşan ol näme? Başga gapa barmalydyr. Siz şo men sizi tanadym. Ha şu Altyn Aý studiýasymy şo sen gelen? Hawa şo şo men tan ne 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 şo şo tanadym. Hawa näme bolanmyş? Wiý, subut edeýinmi? Subut edeli. Ynha serediň. Hawa. Siziň şu düýnki alan surat, toýdaky alan suratyňyz şu. Hany, seredilen ýaly. Ähli myhmanlar ýok, siz serediň. Seret durna men seret. Dursuňyz dämi? Hawa. Serediň, ähli myhmanlar otyr, hä? Hawa. A näme üçin olaryň ählisiniň gözi gyzyl? Özlerine ne haw? Näme özleri? Düşende sallam saçak boluşup, dogumly iň bolmanda gözi bir ýanyp dursun diýip aldym men ony. O göze näme dakyly bar o sallam saçakly Şu gözi ýanyp dursun diýip aldym da. Şeýlemi? Hawa. Onda näme üçin öýlenýän oglanyň gözi gyzyl däl? Hany? Ana. Begenä ire öýlenýän oglan gözüni düzläp bilenok. Gerek bolsa meni kompýuterde üýtgedip goýberin men ony. Ýok, sag boluň. Bolýa, munyňyz-a düşnükli. Hawa. Ynha bu surata serediň. Näme bolanmyş? Aý, ynha oglan bile gyz. Hawa. Bagt köşgüne barýarlar, Hawa. şeýdämi? Içine girýärler. Hawa. Gol çekişýärler, ýüzük dakyşýarlar, şeýdämi? Hawa. Ine şo pursatlar bolmaly başlaýda. A näme üçin bu taýda diňe gapyň suraty bar? Hany? A görnüp dur-a gapyň suraty. Özi ullakan edibem. Şumat moda şon ýaly. Gapymy? Şo daşynda Bagt köşgi diýip, nikalar öýdüp ýazylan ýazgyny çark alýaň, soň içinden ýuwaşrak ýapyň diýip ýazgyny alýaň. Näme gerek içini bir topar çykdaýjy edip oňa. A şuny gören adam hä, eýýäm şular nikalar öýüne giripdirler-ow diýip düşünýär-de. O kimiň girenem düşnükli bolmalydyr-a. A bolýa-da näme, içinde jorlaňa telefony, el telefony alandyrlar-a. Näme gerek içi oň. Gerek bolsa men başga birinden alyp berip goýbärin. Amany görmediňmi? Hä? Amany görmediňmi? Amangül kim aý? Wiý ýaňky surata düşen aga. Hawa, Amangül görmediňmi? Gelen aga gelse aýtsana menem surat alaýyn. Şo ýerden bamyka diýdim men. Ýok däl, köýnegi meňzeş eken. Beýläk gidäýmesem indi men. Beýläni özi akyl sen beýläni. Bolýa, bolýa. Ine. Bardyr öýdämi? Bardyr. Ýa, e, bilýäň-ä sen ony. Siz näme işleýäňiz? Aýt, men suratyňy getiripdirin, hä? Hä, şeýlemi? Hawa. Onda men eger tapmasam ýene gelerin, bolýamy? Gel, a, arkaýyn gel. Bolýa, sag boluň. Gördüňmi? Şumatara adam, adamçylyk aýalyny soran bolýa. Meň suratym öwüp gitdi ýaňy. Ine sen şeý diýip durduň meň ýüzüme. Ýo, bolýa, ine bu surata serediň, bu surata. Näme boldy? Öýlenýän oglan. Hawa. Gyzy eliniň aýasynda saklamaly, şeýle dälmi? Hawa. Eliniň aýasynda. Goý, Myrat. A, Gowy, gowy, gowy ýagdaýlar. Hawa. Ha, Myrat kakaň görmediňmi? Kim ol Myrat kaka? Wiý, aý, huşum ursun. Garly kakaň, garly kakaň. Aý, ýok, a, şol-a görünmedi aýt şu gün. Goýsana. Hawa, ýok, görünenok. Aý, ýek surunlyga meni görse gaçyp ýör-dä, meni görse Eý, ýöne gaçyp ýör. şo pyrlampaça münjek diýip ýör-de, o pyrlampaça-da. Goýsana, oň kellesi öňem bir pyrlampaçýala. Baryp münmäkä men tapaýyn ony Myrat. Sen şo taý, şo taýyny gör özleje. Şo taýlaryny. Näme diýdiň-aý? Eli? Hawa, hawa, hawa. Gerek, öýlenýän oglan Hawa. gyzy eliniň aýasynda şeýdip saklap çykmaly. Saklap durmaly, hawa. Durmaly, bolmaz şeýle. Hawa. Ana, äçe ol oglan o gyzy gysyp dur. Hany? Ne? Neme da haw? O görgüljüň kellejigi zordan çykyp dur. Oho, men alýan suratlarym bar, manysy bar oň. Näme many bar? Şeýdip bar, agzy bir jebis ýaşar diýip dur, duran pursatda. Şeýdip gysyp, hä, dem alybilmän görgüljik. A men kompýuterde elini açaýaryn. O peýdasy ýok indi. Bak, näme Bizden soradym ýaňy. Aý, aldyň-aý sen hany ol. Sen surat almalymy? Wiý, sen surat alyp. Senden soradym öýdýän, ha? Sen 5 gezek surat alaýyn-da seni. Dur, dur, Bäş dur, sany. surat aldyrdım men, Amangül gözleýän, soradym näme senden? Sorap duran pursatyňy alaýyn-da maňa. Hemme bolýar, bolýar. 10 manat getir. Ýok, 10 manat getirjek, sorap duran malaý, bol, sorap duran mal. Ana. Ine boldy, muny. Boldy, boldy, men ýene Men gözläp. şony görkezäýin. Tapmadan ýene gelerin, bolýarmy? Bolýar. Haý, 20 manat bende. bolýar-da, 20 manat ýaňky bilen bile. Neme, nirde galdyk biz? Bilemok, sen özüň pylan pylan surat diýip. Ana illere begenip gidip ýör. Ine, serediň. Ine-hä, ähli myhmanlar tans edip ýör, şeýdämi? Şolar durkuny tans edip ýören durkuny almaly-la siz. Ana, ýaňky bir taýda diňe aýaklarynyň suraty. Bag dämaý wi? Bagmy şo? Aýak, aýak bolup dur, kimiň aýagy? A, bolman men o aýagy bilen tans etse aýagyny almaly borun-a, how. O kellesini alman-a men. Kimiň aýagydygyny bilip gel, men şu gapdalynda ýazaýaryn, pylanyň aýagy diýip. Hana biriniň aýagy şeýtdirip dur, şoňam puluny aljak et, gelsin şol. Bolýa siziňki düşnükli. Ine bu surata serediň-ä. Indi näme bolarmyş aý indi, hawa. Bu suratda ähli myhmanlar bar şeýlemi? Hawa. Ogul öýlenýän oglanyň ejesi, kakasy, gyzyň ejesi, kakasy, joralary, goňşulary ählisi bar. Hany men? Men hany? Onda näme meň kellämi agyryp dursuň? Toýa gelmeseň näme sen? Men bilýän-ä. Siz ýaly owadan maşgala gelse men gözümden sypdyramok men ony derrew surat alsam men ýat geçdim gowa bilmeli-ä. Toýda ýog-a sen o. Öý o näl toýda ýok. Ýog-aý sen toýda. Durmuşa çykýan gyz men ahyry. O men bolmaly aştaýda oglanyň gapdalynda men-ä durmuşa çykýan. O sizmi? Hawa men. Ýa bi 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 gaharlanyp oturmaň häzir diňe kelläňi surat alýan o kompýuterde bar şu taýy goýaýar märekaň arasyna. Wiý! Toý täzeden tutuň. Men iýip-içem ýetişmedim-ä şoňa. Öý suratçy. Mugt alyp bereýin. Öý suratçy. Näme? Pulumy yzyna gaýtaryň. Pul ýok. Puly yzyna gaýtaryň diýýän. Pul ýok, şu alan nemämi, o fotoapparatymy şo gün bejertmäne berdim-ä. O näme fotoapparat? Siz o gün o el telefony alyp berdiňiz-ä ony. Wiý, men o toý fotoapparatly almadymmy? Ýok. Telefonyny aldymmy? Hawa. Haram! Ana geldi Amanul. Amanul geldi. Öý suratçy dur-a. Pulumy ber. Pulumy ber diýýän. DVD we CD Lider kompakt diskleri indi Türkmenistanyň bazarlarynda. Ýokary hilli şekilden hem-de ses derejesiniň arassalygyndan lezzet alyň. Welaýat salgylarymyz, Mary şäheri, Merw söwda merkezi, Merw foto. Telefon belgisi, 868 67 67 nol bir. Lebap welaýatynyň Atamyrat şäheriniň Seýitnazar Seýidi köçesindäki Serpaý dükany. Telefon belgisi, 866 06 96 22. Lider, ýokary hil we ygtybarlylyk.